türkmen mebel önümleri diýilýär. Görýäňizmi? Nähili? Ýaraýarmy? Gurluşy, ýasalyşy, hemme zady. Ine ýuwaşlyk bilen şuny açanymyzda, ine muňa türkmen milli sandygy diýilýär. Hut şkafyň içinde ýerleşdirilen. Islän zadyňyzy salybilersiňiz. Indi ikinji işigi açýas. Ikinji işigi açanymyzda ine bu ýerde maşgalaňyzyň ähli egin-eşiklerini asmaga doly ýer bar. Ýaraýarmy? Ine, ine, eger bu reňk siziň göwnüňize ýaramaýan bolsa, has goýurak reňk gerek diýjek bolsaňyz, edil şol pisintde ýasalan, ine muňa türkmen önüminiň mebel diýilýär. Edil şonýan tekjeler, milli sandyklar şunuň içinde-de bar. Eger göwnüňize ýaraýan bolsa, arkaýyn kassa baryp hasaplaşybilýäňiz. Bagymda açyldy mahmal gül. Hä? Gurban baýa? Geläýipdir-ä. Heh! Oňa seret-ä. Gelmeli wagty näçe, gelen wagty näçe? Mebel süpüren bolýa. Haý. Näme gijä galanyny hiç kim bilmeýändir öýdýäňmi? Hemme kişem bilýär. Ýok, bul adam düzelmeýär-le. Öňki saparam gijä galanda başlygyň ýanyna baranda tapan bahanasyny bilýäňizmi? Şeýle bir bahana tapýar. Aklyň haýrana galýar. Hä, Gurbanjan. Geldiňmi? Geldim. Şu işe gijä galman gelseň bolmaýarmy? Bolýar. Näme bolma? Onda näme gijä galdyň? Şu zatlaryň şeýle bolmagyna Goňşymyz günäkär. Kim? Goňşymyz günäkär. Näme goňşyň gije ýatanokmy, goh galmagal boldumy? Näme bir ýa aýdym-saz toý etdimi, näme boldy? Ýok. Başlyk, maňa diýmän, meň bilen maslahatlaşman horazyny satypdyr. Näme satypdyr? Horazyny satyp goýberipdir. Goňşyňmy? Hawa. Bikara horaz nirden geldi onda? Wah, bar belaň körügi şo horazda-da, başlyk. Men bar, her gün ir bilen şo horazyň sesine oýanmaga halys endik edipdirin. Şu gün ir bilen daň atmanka oýandym. Haçan horaz gygyrarka diýip garaşdym, garaşdym, olam hiç gygyrmady. Gygyrmadymy? Gygyrmady. Sagadyma seretdim, iş wagty bolupdyr. Wah, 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 wah. Näme üçin beýle gaýdyp goňşularyň ýanyna barsam, bileňmi maňa näme diýdiler? Näme düşündim? Satdyk diýýär. Ýüzüme seredip goňşym maňa horazy satanlygyny aýtýar. O nädip satyp bilýär how? Seň bilen geňeşmän, Eý, sen işe gijä gal diýip, men gaty göremok. Ýene bir topar adam işe gijä galandyr-ä. Hawa başlyk, men bar-a şo horazy has sesine has endik edipdirin. Men indi biri oýarmasa, biri turuzmasa irden turup bilmeýän, oýanyp bilmeýän. Bäh, indi men günde gijä galaryn. Indi nätsem diýýäň? Bilemok. O näme bileňzok-ow? Indi günde gijä galaryn men. Ýok, bolmasa sen bar-da goňşyň bilen gürleş. Bilemok. Goşup alýaňyzmy? Eýle goňşyňyzam goşulýarmy? Size horaz gerek-ä? Hawa. Siziň töweregiňizde bir-iki sany horaz bolmasa bolmaýar-a. Hawa. Haçana çenli iliň horazynyň sesine gulak asjak durjak-a nirde biri gygyrarkan diýip. Şo-da. Ha, bolýa, bolýa, men düşündim, Gurban. Bar git maslahatlaş. Ýöne horaz alyň bolýamy? Bormy? Bor, bor. Bu dagy hiç. Soňky gezek gijä galanda, başlygyň ýanynda tapan bahanasyny eşidäýseň. Mümkinmi? Mümkin, mümkin Gurban. Ýene gijä galaýdyňmy? Bagyşlaň başlyk. Ýok Gurban jan, gaýta sen meni bagyşla. Men bilýän-ä siziň horazyňyzyň ýokdugyny. Sizi ir bilen tuzarýan horazyňyz ýok. Goňşyňyz satypdyr. Wah, bar günä menden-dä. Wah, bar günä menden-dä. Sen nädeliysene indi? Hä. Şuny häzir bar-a, işden soň şu mal bazara baryp, Sesi owadan horazlaryň birini satyn alaly. Ýok, ýok, puluny özüm tölärin. Bolýamy? Saňa horaz gerek, şonuň üçinem gijä galýaň. Başlyk, men gijä galmamyň horaz günäkär däl-ä. Başga bir sebäbi bar. Näme sebäp? Şu gün ir bilen işe gaýtjak bolup öýden çyksam, äpet bir bagyň üstünde kiçijik pişijik çykyp dur-da, düşüp bilmän, Huu! Huu! diýip bir uwlaýar, bir uwlaýar ýaňky pişik. Pişikmi? Hawa, düşüp bilmän. Wah-eý. Goňşymyzyň pişigi eken-ä ol. Goňşyň pişigimi? Hä, düşüp, çykyp dur-da, düşüp bilenok. Ony goňşular zatlar düşürjek bolmadymy? Men baryp aýtdym, baryp aýtdym. Wah, başlyk, siz meň goňşymy tanaňyzok-da. Baryp diýsem, ol bilen maňa näme diýýär? Biz işe barýas. Şo pişigi, şo uwlaýan pişigi düşürmäge biziň wagtymyz ýok. Işden gijä galsagam başlyk käýýär. Sen işiň bilen gidiber, bizem işe gitjek. Gelýänçä hiç zat bolasy ýok diýdiler. Gözümiň öňünde işe gitdiler-dä. Nätdiň-aý? Hawa. Beýle-de doň ýürek başlyk bor ekeni. Beýle-de doň ýürek işgär bor ekeni-ä. Şo-da. Onda senem düşürmediň muny. Ýok, menem düşürmedim. Gaýtdym. Awtobusa-da mündim. Ýöne gulagymdan şo pişigiň uwlaýan sesi gelip dur-da, Hu-u-u-how diýip. Menem diýdim, Beýdip gaýtmaly däldim. Şu habar dagyn Gandym başlygyň gulagyna degäýse, şoň üçin meni işden kowar diýdim. Yzyma-da gaýtdym. Bardym, pişigi düşürdim. Soňam geldim. Başlyk şeýdem gijä galdym-da. Ine men gijä galmagyň sebäbi. Aý, berekella, berekella. Zyýany ýok, zyýany ýok. Muň ýaly iş üçin gijä galanyň zyýany ýok. Şo-da. Dogry dälmi? Hawa. Kömek etmeli. Janly-jandara kömek etmeli. Sen, Gurban meni bagyşla. Sen işiň bilen bol. Düşdüň? Bolýa. Meniň bir haýyşym bar, Gurban. Näme başlyk? Kän meň gözüme görünmesene sen. Bormy? Bor, bor. Käwagt çagyrsamam gelme. Bor, bor, görünmejek bolar. Haýyş etýän, bolýamy? Bor başlyk. Beh, bahanalar näme, it ýandakdan ökünýän. Şu aýtýan zatlaryna özi ynanýarmyka ne şoň? Hany garaşaly göreli, soňy näme bolýarka? Eý, men-ä şundan halys doýdum-ow. Adam bir ýalan sözlände ýüzi-gözi gyzarar. Munuň ýüzi-gözi gyzarar-a. Ýok, başlygam sypaýyçylyk edip muňa zat diýenok. Özi düzeler, özi düzeler. Bu düzeljege meňzänok-a. Gowusy şunuň ýanyna özüm baraýyn-da, özüm gürleşeýin-dä. Ýa-ha şu düzeler, Ýa-da işden gider. Şeýdeýin. Heý, men-ä mundan artyk çydamok-aý. Halys ýadatdy-aý bu Gurban. Ýok-laý, mundan gün bolmaz-laý. Gowusy başlyga baryp aýdaýyn-laý. Şu meseleden dynaýyn-laý. Ol Gurbana gelendir. Be, geldimi? Geler-dä işleýän ýeri şu bolsa. Ýok, ony bilýär-de ýöne ýene gijä galyp geldi. Ýene gijä galdy? Hawa. Gurbanmy? Hawa. Nähili adam aýal adamy? Şol, şony ýöne gijä galsa duýdur diýensoň menem duýduraýyn diýip geldim. Eý, men oňa düýn düşündirip aýtdym are. Hawa. Iň soňky sapar bolsun gijä galyp gelşiň diýdim. Ýok, düşündim. Özem gözüme kän görünme diýdim. Hawa. Beh, haýran galam are adamdan. Hawa. Bar şony çagyr bäri. Çagyraýyn, bolýar. Çagyr. Beh. Dur. Geç ýeriňe. Özüm baran ýanyna. Bir şoň külüni çykaraýyn indi. Şeýtene başlyk. Külüni kakaryn diýdimi? Wah. Şu gapy diňlemek erbet häsiýet diýýärler weli, şoň peýdaly ýerlerem bar eken-aý. Bu boljak bolýan apy-tupany öňünden bilseň gowy-da. Näme etsemkäm? Şu sapar başlygyň deminden sypaýsam, galan ömrümde gijä galmajakdygyma söz berýän. Näme etsemkäm? Tapdym. Näme etmelisin, tapdym. Tapdym. Getirdim başlyk. Getir bolsa geliň dagy. Gel-ow senem-ow. Gelin ýöreçin gelmedi. Çaltrak gel bäri. Geldiňmi? Näme üçin çagyryn bilýäňizmi? Ýok başlyk, bilemzok. Bileňokmy? Senem bileňokmy? Eý, aňjak bolýan. Ha, sen bileňok sen. Aňjak bolýaňmy? Eý, şoňa-da şükür aňjak bolýanam bolsa. Eý, sen gowy diňle, aňjak bolýan adam. Bir hepde bäri işden gijä galýaň, arow. Hudaý gün berse gijä galýaň. Bahanaňam pişik, horaz, güjük. Eý, sen pişigiň näle uwlaýanyny-a bileňok. Pişik uwlaýar diýip, uw-uw-uw. Heý, pişigem bir uwlarmy? Pişik mawlaýar. Eý, şäherli, pişigiň mawlaýşyny bilýäňmi sen? Ýalan sözläňde ýapa bir degir. Awtobusa bindim gijä galdym. Awtobusa münüp näçe gelýäň özüň-ow. Ýag ýaly maşynyň bar. Haçan görseň-ä şu işde oturman maşyny süpürip ýörsüň, maşyny ýalap ýörsüň. Saňa nädip diýen etdirmeli? Eý, ýa sen meň garyndaşymam-a däl. Ýa tanşymyň çagasam-a däl. Ýa meň aýalymyň garyndaşy däl. Şeýle gerek? Onda näme gijä galýaň-aý? Ýene bir gezek, ýekeje gezek gijä gal. Ýok, näme üçin gijä gal, galdyň-a sen. Men saňa şu gün netije çykararyn. Düşdüň? Näme-aý bi? Nämäň sesi ol-ow? Gurbanyň maşynyň sesi. Meň maşynymyň sesi. Maşynym gygyrýar. Eý, şu tazy bulaşdyryp dur dagry. Eý, ýok et, öçür-eý. Goňşy-golamlar näme diýer-ow? Ses sagyn näýer-ow? Öçür derrew! Pişigiň sesi ýaly. Bar öçür! Beh, ýene aýdyp ýetişmedim-dä. Aý, ertir aýdaryn-da. Ýöne Gurbanjyk, seni düzetjegime gara çynymdan.